Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Elli dördülenji ady El-Kawy Jelle Jelaluh. Elli bäşilenji ady-da El-Metin Jelle Jelaluh. Bu iki adyň manasy birräk. El-Kawy diýdigi gudraty kän Hudaý diýdigi. El-Metin Hudaý Tagalaň güýji, gudraty nahaýata aňrybaşa ýeten diýdigi. Ýagny Hudaý Tagala Gawy, Hudaý Tagala Metin. Innallaha lakawiyyun aziz diýýär Kuranda Hudaý Tagala. Innallaha huwer-razzaku zul kuwwetil metin. Ýagny Hudaý Taala bir zatyka hiç kim ony basyp bilmeýär musulman dogan. Hudaý Taalaň zatynda sypatynda sosluk zäf gelmeýär. Hudaý Taala bir işi etjek bolsa hiç kim oň öňüne geçip bilmeýär. Hudaý Taalaň etýän işleri Hudaý Taalany ýadatmaýar. Hudaý Tagalaň gudraty güýji musulman dogan biziňki ýaly iýip-içgiden gelmeýär. Hudaý Tagala bir işi etjek bolsa öňünden amadalyk görüp ýa temrin gerek däl. Hudaý Tagalaň gudratynyň nahaýaty ýok. Käde zeýif bolup, käde gadyr bolmaýar. Innallaha huwer-razzaku zul kuwwatil metin. Hemişe Hemme zady başaryp duran, hemişe güýji bir bolan Hudaý. Hudaý Tagalaň gudratyny musulman doganlar biljek bolsaň, şi gögüň, ýeriň ýaradylyşyna pikir edamaly. Gözläň gögüňi, bygadar azamaty bilen bir däne sütün eteginden goýulmandyr ýa depesinden sallanyp duranak bir zada. Eý gözläň, şu gögüň bir guşesinde, bir çetinde gün bar. Indi şi günüň olakollygy näjire, ýere nisbeten? Ýeriň gotury danyşmentli aýtýa, 13 mün kilometr tagryben. Ýeriň ululy olakollygy wos'eti. Emme Günüň gotury bir million 400 mün kilometr. Gözläň, nägadar olakon Gün Ýerden. Indi şo olakon azamatly Gün gögüň niresini tutup dur? Şu bir däne göň ikilenji göňe nisbeten näjire? Ýani şulary Hudaý Taala ýaradypdyr-da. Şu azamatly zatlary Hudaý Taala ýaradypdyr. Näjire Hudaý Tagalaň El-Kawy, El-Metin ady bilen ýaşamaly. Her gadyr gudratyň güýjüň kän-de bolsa, ýene Gadyr Hudaý Tagala bar, şoň ýadyňa düşürmeli. Hudaý Tagala gudraty kamil musulman doganlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hemişe kynçylyga düşeňizde Bismillahirrahmanirrahim we la hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim diýiň diýipdir. Hal ýok, ýagdaý ýok, meger beýik azamatly bolan Hudaý Tagala bilen. Hudaý Taala El-Kawiýul Metin bolan Hudaý Taalaň beren gudratyny musulman doganlygyňa hyzmat etmeklige harç etmeli musulman dogan. Nefs-u şehwetiň öňünde durmaklyga. El-mu'minul kawi haýrun we ahabbu ilallahi minel mu'miniz zaif diýipdir Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem. Daýaw mu'min nefsiň öňünde, şeýtanyň öňünde, haý-hewasyň öňünde durup bilýän, özünden zäf kökütmeýän mu'min zaif mu'minden gowy diýipdir. Näme gudratyň bolsa, näme güýjüň bolsa, mal tarapdan, ylym tarapdan, beden tarapdan Hudaýdan bilmeli musulman dogan. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem hemişe bir işi başlajak bolaňyzda şu dogany ediň diýipdir. Allahumma inni teberra'tu min hawli we kuwwati we ilmi welteje'tu ila hawlike we kuwwatike ya zal kuwwatil metin. Eý bar Hudaýa, öz halymdan, öz ýagdaýymdan, ylmymdan bizar bolup-da, Seň hal-ýagdaýyňa, Seň güýjüňe men pena getirýän, eý, güýçli bolan, güýji aňry başa ýeten Hudaý Tagala diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hemişe iş başlajak bolaňyzda şu dogany aýdyň diýipdir. Bu atlyň-da hasyýetinden haýsy bir adam mazlum bolsa, Aý bir nefer oňa zulm etýän bolsa, çyndan bir zulumyň aşagynda bolsa, Hudaý Tagalaň El-Kawy diýen adyny Ýa Kawy, Ýa Kawy kän aýdyberse, oň zulmundan nijat tapar diýýär ulemalar. Haýsy bir adamda günde 116 gezek El-Kawy adyny aýtsa, Ýa Kawy, Ýa Kawy özünde ýaltalyk bolsa, sosdy bolsa, zäf bolsa, o aýrylar diýip ulemalar şeý diýýär. Haýsy bir adamda Hudaý Tagalaň El-Metin diýen adyny bir kagyza ýazyp-da, şo kagyzy suwa oklap, şo suwy bir ogluny emdirip beren süýdi az zenana içirse, Hudaý Tagalaň izni bilen süýdi kän bolar diýip-de, ulemalar aýdypdyrlar. Hudaý Tebärek we Tagala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyretde behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.